Bir aylık agitatsiyaңарды da gördüm bardım. Bir aylık agitatsiyada her kimin özüңdün jeke planın, erteňiň eliň jeriňdin maksаты jönünde süýlegen joksun. Bir-biriňdi uşakdagan uşakçı katındın dengelinden düşüp kettiň. Agitatsiyaňdyn bardygyny gördüm. Bir-biriňdi jamanda, bir-biriňdi uşakta, bir-biriňdi gıybat kılıp, bir-biriňdin akyňa girip, aram etip, aram adamdın etin jegen aram menen gana alektendin. Mına oşonun akıbeti. Menmin degen liderler bardygyň birikken joksun. Bölüngönüňdün akıbeti uşul boldu. Gördüm bir aylık agitatsiyaňda. Bardygyň parta, bardygyň krestonu gana oýladың. Kırgızstanda oýlagan joksun hiç kimiň. Bardygyň jeke biznesiňde oýladың. Kırgızstanda oýlagan joksun hiç kimiň. Gördüm agitatsiyaňda. Bir-birindi jamandaş menen alek boldun. Bugün çıkıp alıp bulaşıtka, mono günü men turdum, mono jerde uktay elekmi men turdum. Men de tatutumun dep kresto talaşa oturuşasın. Birikkile. Ay, üniversitetin rektorları, mekteptin direktorları, keçe jugundu juktagandar. Bol demi keçek öttü getdi. Bu yagına jok degende namıstan kılaçı. Keçek ayıbыңды katаңды juğulaçı bu yagına. İmam damlalar, hubbul vatan minal iman, meken suyu imandan, hey mekendin imam damlaları, alım oğliyaları, canazaga başkaga barmay, demi de eldi birikdike çıkarıp durgulaçı, eldi de çakırgıla bol demi.